Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdagi täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdayız. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly ýol başçylygyny alınıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörgüler bilen üstünlikli rowandşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 10 mayda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň Aşgabat şäheriniň we vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna gatnaşjylar alınıp berilýän işler barada hatabat berdiler. Döwlet başlyrmaz ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy hem paýtagtymyzyň 140 ýyllygy münasibetli geçirilýän däwralaryň döwrüň dörejilik ruhyny kybap gelmek üçin ähli tagyllary etmek möhümdigini öňsü çekdi. Hormatly prezident yetip gelýän Tomusga dynjalş mögsümi barada durup geçmek bilen çağlar üçin ýetlenen dynjalş dowluklaryny mögsüme taýýarlamak, olarda wagtyň gyzykly we peýdaly geçirmek üçin şertleri döretmek meselelerine öns bermeligini bellidi. Melelizrimiz ýübiley desgalan we beýlekilen döwrüň talabyna laýyk ýokary hiliň hemem gurulşyklaryň möhletleriniň berjaý edilmeligini önsü çekip, şonuň bilen baglanykda degişli görkezmeleri berdi. Döwlet başlyrmaz Aşgabat City taslamatynyň hödürlenen çyzyklary bilen tanışyp, olara bir näçe beýliklerini we düzüdüşlerini ýerdi. Hormatly prezidentimiziň nyktaşy ýaly işlenip taýýarlanylýan täze şäheriň taslamalaryna hökmany ýagdaýda milli binagarlygyň iň oňat däpleri hemem dünýäniň öňde barjy şäher gurulşy usullary we şonuň bilen birlikde taslamanyň maksatnamasynyň ödönüni goýulan innowasion çemeleşme sağlaşykly utgaşmalydyr. Hormatly prezidentimiz häzirki günlerde geçirilýän işleň talaplaryna laýyklykda gurulmalygyny, ähli ulgamlyň bökdönşsiz işlemegine öns bermeligini tapşyrdy. Melelizrimiz agrotehnika kadrlary laýyklykda agykinleri degişli derejede ýydak etmek, ösüş suwuny tutmak hem mineral dökünler bilen goşmaça iýmitlendirmek hasabyna ýerlen hasyllygyny ýokurlandyrmak möhümdigini bellep, degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlyrmyzyň belleşi ýaly şu günler geçirilýän meýdan işleri bilen bir hatarda ýetip gelýän gally urugyny degişli derejede taýýarlyk görmeler, Gallı uryan kombaynlaryň hasyly daşaýan awtologlaryň hemem kabul ediş harmanhanalarynyň mögsümi dowlat taýýarlanmagyna öns berilmelidir. Bu möhüm owguçylyk mögsüminiň guramaçylykly we öz wagtyna geçirmek üçin zerur çäreler görülmelidir. Melelizrimiz gowça ýydak etmek boýunça işleri barada durup geçmek bilen uluň agrotehnika kada laýyklykda geçirilmegini tapşyrdy. Bereketli hasyly almak üçin owguçylyk tehnikalarynyň hemem enjamlarynyň mümkinçilikleri dowly peýdalanylmalydyr. Şeýlede ýurdumyzda azy howpsuzlygyny pogtalandyrmak maksady bilen gök bagçy ekinleň we ýer almanyň bereketli hasylyny almak möhüm wezipe bolup durýar diýip, melelizrimiz şol ekinleri agronomçylyk talaplaryna laýyk ýydak etmek hemem ýetişdirilen hasyly öz wagtynda ýygnamak işlerini berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz ekinleri suw bilen bökdönşsiz öpüşün etmek hemem rejeli peýdalanmak, ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça zerur çäreler görmek möhümdigini belledi. Döwlet başlyrmyz ýüpek gurçuklaryny ýydak etmek mögsümini öz wagtynda tamamlamak hemem piýle taýýarlamak boýunça şertnama bilen borçnamany dowly ýerine ýetirmek bagyda anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyny hemem owa milli maksatnamasyny laýyklykda watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli açylmagy meýilleşdirilen durmuş medeni we önümçilik maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşynyň berk gözegçilikde saklanmalygyna öňsü çekip, bu babatda anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda suw öpçünçilik ulgamyny gowlandyrmak we suwdan oýlanşykly peýdalanmagyny öpçün etmek barada bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Bu işler önümçiligi bu gurda dünýä tejribesiniň öňde barjy gazananlaryny öwrenmegiň hemem özleşdirmegiň esasynda alınıp barilmalydyr. Şonuň bilen baglykda melelizrimiz ekrançylyk meýdanlaryny suw bilen öpçün etmek üçin akabalary öz wagtynda arasalamak, suw desgallarynyň we suw sorjulugyň saz işledilmegine gözegçilik etmek, ýurdumyzyň vilayatlaryna häzirki wagtda gurulýan suw howdanlarynyň hemem beýleki suw howjuluk desgallarynyň belenen tertibe laýyklykda ulanylmagy tapşyrylmaly möhletlerini berja etmek zerurdygyny aýtdy. Melelizrimiz iş maslahatyna gatnaşylan önsüni ýurdumyzda ekologiýa medeniýetini kemale getirmek boýunça işleri güýçlendirmek zerurdygyny çekdi. 11 maýda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ekologiýa çäresine gatnaşyp, garaşdyz baqy bir tarap Türkmenistanyň paýtagtynyň
140 yıllıgına qabatlanylan köpçülüklerin velosipedle yürüyüşe badylga berdi. Melelizminiň ekologiýa we daşgurşaw gorumak ulgamynaky giň gerimli işleri aýratyn ähmiýete eýedir. Munyň özü ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrup hökmüne kesitlenildi. Diýärmizde iqtisady we durmuş ulgamyna amal aşyrylýan toplumlaryň özgörtmeler maksatnamalary raýatlarymyzyň ähli babatda awadançylygynyň möhüm şert hökmüne ekologiýa bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Döwlet başçylygy Türkmenistanyň köpçülükli sport şäherlerini şol sany velosipedli ýürüýüşleri geçirmek babatda ajaýyp däwiň başyny başlady. Bu başlangyç watandaşlarymyzyň dowul gollugyna münasip boldy. Olar paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda gurulýan şeýle şäherlere ruhulentlik bilen gatnaşýarlar. Hormatly prezidentimiň ekologiýa ulgamyny öňe sürýän anyk başlanýşlary halkara beleleşiginiň hem dowul gollugyna we iqrarnamasyna münasip bolýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan bütün dünýä velosiped gününiň döredilmegi muň aýdyň sowtnamasydyr. Bugün her ýyl 3-nji iýuny bellenip geçilýär. Köpçülüklerin baý ekmek çäreleri millilizmimiň öňden görjülükli tebigaty gorumak strategiýasynyň möhüm bölegidir. Şol strategiýanyň üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde Aşgabatda we oň töwereklerini Türkmenistanyň ähli şäherlerine hemem owalaryny seýilge ählen we tokoý zowluklarynyň meýdany ýyl saýyn artýar. Insan eli bilen döredilen ýaşyl zowluklar paýtagtymyzy hemem beýleki ilatly ýerleri awtologlaryň çykarýan tüsesiniň tozanly ýelleň ýaramaz täsirinden goraýarlar. Munyň özü bolsa howanyň arasy bolmagyna, amatly howa ýagdaýynyň kemali gelmegine, bioköpdürlügiň kadaly ýagdaýda saklanmagyna ýardym edýär. Olar şeýle-de çöllüşmek hemem yerleň zaýalanmagyna garşy görüşmek üçin möhüm orna ýeleýär. Ýurdumyzda ekologiýa sport şäherleri şol sany her ýyl giňden belenilýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli şäherler eýdigderli geçirilýär. Sagaldyş we terbiýeçilik ähmiýetinden başga da olar jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokurlandyrylmagyna we kemilleşdirmegine ýardym edýär. Melelizmimiň nyktaşy arasy ekologiýa, saglyk we sport diýen düşünjeler öz aralaryna berk baglanşyklydyr. Hormatly prezidentimiz işiniň ören köpdüğüne qaramazdan her gün beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin wagt tapýar. Melelizmimiz bu wagtda watandaşlarymyza aýratyn ýaşlary görelli bolýar. Velosipedli ýürüýüşler ekologiýa taýdan arasy ulugyň görüşni hemem velosipedi wagt etmegiň giňden ýaýran usulydyr. Velosiped sporty bilen meşgullanmak adamyň saglygyny berkitýänligi, işçiligini ýokurlandyrýanyny şüphesizdir. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşi bilen meşgullanýanlaryň sany barhartýar. Velosiped sportunyň ähli ýaşdaky adamlar üçin elýeterli bolmagy oň esasy artykmaçlyklarynyň biridir. Velosiped sürende adamyň bedeniniň ähli möhüm ulgamlary hereket edýär. Munyň özü adamyň çydamlygyny artdyrýar, energiýa çalyşygyny kadalaşdyrýar, birnäçe keseller bilen keselmek howpyny peseldýär, kesellere garşy durnuklygy puwtulandyrýar, ruhulentlik paýlaýar. Mundan başga da velosiped ulugyň amatly görnüşi bolmak bilen çäklenmän, mehriban ülkemizde gyzykly gezilenişleri amal aşyrmak üçin oňoýly serişdedir. Velosipedde gezilen jetmek açyk howada wagtyny kepit çaglyk bilen geçirmäge mümkinçilik berýär. Döwlet başlarymyzyň nyktaşy velosipedli ýürüýüşler adamlara tebigaty ýakyn bolmagy, onuň gözelliginiň lezzet almagy ýardym edýär. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen sazlaşykda ýaşapdyr. Onuň güýç kuwat hemem dörejlik ilhamyny alypdyr. Buluň ählisi mehriban halkymyzyň günlük durmuşyna we bayramçylyklaryna, parasatly dep desturlaryna, baý halk dörejligine, ajaýyp sunut eserlerine öz beýany tapdy. Bugün tebigaty aýawly garamak milli özboşlugyň möhüm ýörelgileriniň biri bolmak bilen döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugruny öwrülýär. Döwlet başlarymyzyň nyktaşy şeýle çäreler esasy maksatdan başga da jemgyýetiň tagallalarynyň birleşdirmegine, adamlaryň sagdyn durmuş, parahatçylyk we ilalaşyklyk, dörejilik hemem hoşnýetlik ýörelgileriniň töwereginde hasam berk jebitleşmegine ýardym edýär. Ekologiýa çäresi münasibetli paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna gurulan dawara ören täsirli boldy. Çykyş edenler Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçülüklen beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meselelerini hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrudygyny tadylar. Aýdymlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, döwlet başlarymyzyň başdanlygyny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryna, şol sany sportda gazanlan üstünlikler, mehriban arkadaşlarymyzyň watanymyzy gülledip ösdürmäge hemem halkymyzyň awadançylygyny
üpçün etmeye gönüktürülen parasatlı siyaseti, milli sene namamızın şanlı, tarihi seneleri ruhulentlik bilen wasp edildi. 12. mayda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Azerbaycan Respublikasynyň döwlet neft kompaniyasının yol başçysy Rovnaq Abdullayew kabul etdi. Doşuň başyny iki taraplan hem köp taraplan esasy netijeli gatnaşyklary ýyl saýyn berkitmek bilen egert uly serişdeler kuwatyna eýe bolan Türkmenistanyň bay uglevodorat ýataklaryny netijeli özleşdirmek, Hazar setinden energiýa serişdelerini dünýä bazarlaryna uğratmak maksady bilen netijeli çäreler görýänligi belenildi. Şonuň bilen baglanykda strategik ýangyç energetika powdugyny iki taraplan gatnaşyklary işleňleşdirmek, şol sany belelikdäki taslamlary amala aşyrmak boýunça işlemek mümkinçilikleri aralap maslahatlaşyldy. Şol işleň biri Hazardaky dostluk ýatagynyň uglevodorat serişdelerini özleşdirmek bolup durýar. Döwlet başçymyz hem mehman Hazar meseleleriniň bu sebäpli parahatçylyk, hoşnýetli goňşuçylyk hem netijeli hyzmatdaşlyk dowlugyny öwürmäge münasip goşunt goşýan Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrudygyny tadylar. Doşuň çäklerini Türkmen tarapynyň başyna başlan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny amala aşyrmakda ösüşiň gadanylýanlygy belenildi. 14. mayda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Balqan welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Awada milli syýahatçylyk dowlugyny ministra kabinetiniň göçme mejlisine geçirdi. Şeýlede keseliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşary toporun göçme mejlisine gatnaşdy. Gün tertibine döwlet syýasatynyň möhüm meseleleri hem bir näçe retmine amalan taslamlary girdildi. Mejlise gatnaşlary alyp barýan işler barada gazabat berdiler. Watanymyzyň güllep ötmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň munnuny bilegem gowlanylmagy bilen baglanşyk işler hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimizin ýol başlygynda amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi, hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalan kesgitlenen işleň dowly ýerine ýetirmegi möhüm wezifedir. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işte sazlaşyk ýokur netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna aýaklykda işlenilmegi ösüşi iqtisadiýetimizi öňe gidişle gazanmagy mümkinçilik berýär. Şo nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlükleriň esasyny düzmelidir. Ma'lum bolýaly ediz watanymyzyň güllep ötmegi hem halkymyzyň awadançylygy baradaky alady geň möçörli oňyň özgörtmeler syýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe öns merkezinde durýar. Şol özgörtmelerin üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeleri gazandy hem geljegi önemli garaya. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleň iler tutulýan wezipleriniň üstüne durup geçdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň daşary we içer syýasatynyň betaraplyk, parahatçylyk, söýjülik, hoşnýetli goňşuçylyk we özara behitli hyzmatdaşlyk ýürelgileri esasyna alyp barlýanyny görkezýänligini belledi. Döwletimiziň mukaddes garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylyk we naşmaň watyny diýilip aglan edilmegi, Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli meden çäreleň en çemesi gurulýa. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdygynyň güni, Türkmen halkynyň bayramy, Aşgabat şäheriniň güni münasibetli durly çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Ministrler kabinetiniň göçme mejlisine döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Soňra hormatly prezidentimiz keseliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşary toporun göçme mejlisine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz ýerine ýetirmeli işleň esasy ugurlaryny önsü çekdi. Hem Tomuska denjaş döwrüni ýürütdi topory döretmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýokunç kesellerden goranmak maksady bilen amala aşyrylýan öňünaş çäreleriň uly ähmiýetine eýedigini bellep, ýylatyň arasyna düşündiriş işlerini ýygyderli geçirmek wajypdygyny önsü çekdi. Howa menzillerini has netijeli ulanmak, öz wagtyny arasaçylyk we öňünaş işlerini guramak, howa gemilerini tehnik taýdan hyzmat etmek işlerini geçirmek, ýolagçylary ýokary hili hyzmatlary amala aşyrmak, uçuşlaryň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin çäreleri görmek zerurdur diýip milli liderimiz nagtady. Öňde goýulan wezipeleri çözmek babatda anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz demir ýol ulugynyň talabyna laýyk işlemegini öpçün etmek boýunça wezipeleri çözmegiň iler tutulýan ugurdugyny önsü çekip agentligiň başlygyna degişli tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ähli künjoklaryny aýratynam abada milli syýahatçylyk dowlugyny, dynjaş möhsümi döwrüni ýolagçy uluglarynyň sazlaşykly hereketine ýol goýmagyň möhümdigine önsü çekdi. Soňra Saglyk Goruş we Derman senaty ministri Aman Nefes we söz
berildi. Ol emele gelen ýagdaý keseliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşary topor tarapyndan geçirilýän işler hemem dürli ýokunç keseliň yaramaz täsirine garşy amala aşyrylýan işler boýunça teklipler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň tawşyryklaryna laýyklykda ministrlikler hemem puduklaýyn dolanyş edareleri bilen bilelikde ýurdumyzda ýokunç keseliň aralaşmagynyň öňüni almak boýunça maksatnamalaryň işler alınıp berilýär. Köpçüliklerin habar beşdirişlerinin üstü bilen hemem maşgal lukmanlar tarapyndan sagdan durmuş ýörelgilerini, öňünaş çäreleriniň we lukman maslahatlarynyň dogry we dürüst ýerine ýetilmegini düşündirmek boýunça giň gerimli işler alınıp berilýär. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyjylara ýüzlenip kabul edilen saglyk döwlet maksatnamamyza laýyklykda ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň döwrüň talaplaryna görä döwrüp ýagdaý getirilýänligi belenildi. Şeýlede durly ýokunç keseliň öňüni almak, olary ýüze çykarmak we bejermek işleri toplumlaryň esasy kemilleşdirilýär. Biziň ýurdumyzda bu gurday beýleki döwletler bilen hemýeçe tejribe alşýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy, oň ýürütüleşdirilen agentlikler we bütün dünýä saglyk goruş guramasy bilen ysnaşykly hyzmatdaşlyk edýär. Awada milli tähaçylyk zowlugyny raýatlaryň jaşyny guramak maksady bilen giň gerimli çäreleri we ilat arasyna düşündiriş işlerini geçirmek tertibi işlenip taýarlandy diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Öz wagtyna görülen çäreleri we ýurdumyzyň halkynyň geçiren ägert uly işler netijesinde ýeti öýkün sowuklumy ýokunç keseliň döwletimiziň çäklerine aralaşmagyna hemem ýaýramagyna ýol berilmänligini biz aýdyp bilersiýip millilerimiz nagtady. Şundan ugralyp öň girdilen käbir çäklendirmeleri aýyrmak barada karara gelýäsip hormatly prezidentimiz nagtady we birnäçe puduq edaralaryň ýolbaşlarynyň ünsüni olaň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipelere çekdi. Soňra welaýatlanyň häkimleri owa milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleri üstünlikli çözmek, sebäpleri durmuş ykysady taýdan ösdürmek boýunça görülýän şäherler hemem tomasga diň jaş mewsümine taýýarlygyň barşy barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz koronavirus ýokunçynyň ýaýramagynyň öňüne aş şäherleriniň özüniň oňy netijesini berýänligini bellädi. Şunun bilen baglyqda döwlet başçylygymyz tomasga diň jaş mewsümini sagaldyş diň jaş merkezleriniň işlerini talaba laýyk guramak boýunça zerur taýdanlaryň edilmeligini öňe çekdi. Raýatlarymyzyň saglygyny putulandyrmak hemem göwnü jaý denjalmak üçin amatly şertleri öpçün etmek bilen baglanyşykly meseleleň gaýra goýulmasy wezipeler hataryna durýanyny anlatyp, bu urda alınıp berilýän işleri bir gözüçlükde saklamak taşyrdy. Millilerimiz guruluşyk detgallaryna aýratynam şanly seneleri münasibetli ulanylmaga berilýän binalaryň öz wagtyna gurulmagynyň olarda ýokary hel derejesiniň öpçün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. Soňra millilerimiz de kuçurdy deňiz şipaxanasynyň çäklerine uçuşy amala aşyryp awada milli tähaçylyk zowlugyny awadanlaşdyrmak we oň düzümini ösdürmek boýunça alınıp berilýän işleň barşy bilen tanışdy. Hazaryň ekologiýa taýdan arasy Türkmen kenaryna kemale gelen tähaçylyk zowlugy öz çägini giňeldip halkary ähmiýetli diň jaş zowlugyna urildi. Millilerimiz goşuçor belentlikden Hazaryň kenar ýakasynyň ajaýyp künjeklerini synlap zowlugyň çägine bina edilýän kottejler toplumynyň guruluşy bilen tanışdy. Deňiz kenaryna durly maksatly binalaryň taslamlary taýýarlanyna hökümany tertipde ekologik ýagdaýlar, ýerli täbigatyň aýratynlyklary hemem has oňuly we özüne çekici gurşaw döretmäge häzirki zaman talaplary nazara alynýar. Hormatly prezidentimiz dikçurdan Hazaryň kenaryna täze tenagat ulug aýratdaşyk toplumlarynyň guruluşynyň barşy bilen tanışdy. Ma'lum bolýar 2018-nji ýylyň maýynda millilerimiziň gatnaşmagyna Türkmen we Şähernek halkara deňiz porty işe girdildi. Bu DSH tutuş merkezi Aziýa seytine ýeri logistika merkeze urilmeler. Hormatly prezidentimiz iş saparyny tamamlap Türkmen we Şäherniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden hormatly prezidentimiz paýtagtymyza ugrady. Hepdeniň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemem Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew, Ýaponiýanyň premier ministri Yoshihide Suga, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani bilen telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşlikde döwlet tarapy gatnaşyklaryň şuňky ýagdaýy we geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Hepden dowamyna möhüm wakalar mehriban arkadagymyzyň el-ýurt bähitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depinlerde ösýänligini eşkar etdi. Şuň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Türkmenistana sapar bilen geldi. Hormatly mehmany Aşgabatyň halkara howa menziline ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödegçilik edarasynyň başlygy Ferdar Berdimuhammedow garşylady. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow howa menzilinden sapar mahalyna kawulxanasy ýerleşýän Oğuz kent mehmanxanasyny tarap urdy.
Biraz wagtdan hormatly mehman Oğuz Kent mehmanxanasyna geldi. Hormatly prezidentimiň başda durmagyny toýlary diýarymyň ýakly ýerine Türkmenistan parahaçynyň öňeşmän watan ýylynyň her bir güni şadlyk şowkuna ýokur ruh bilen beslenip, bagtyar rahatlarymyň kalbyny ýatdan çykmajak duýgular derediýär. Ýurdumyň Lewap welaýatyna geçirilen Türkmen halkynyň bu ýysanjyna wurilen bekişli bedewlerimiň çapyşyklary, bedew jan köýerleriniň ruhy dünýäsyny hasa malgyndyryp, kalplarda ýatdan çykmajak duýgular deretdi. Lewap welaýat atçylyk sport toplumynyň öňünde milli mirasymyzy şöhretlendirýän sergilere giňerim berli. Bu ýerde dokma, haly we haly önümleriniň eli işleriniň vergärçilik sunuwatyny görkezýän nipitlik we gözellik bilen tapawutlanýan işleň, behisli bedewlerimiň bedeg şaýlarynyň, ateswaplarynyň, milli saz guralarymyň görkezilmegi, naqqaşlyň ahalteki bedewlerini wasp edýän eserleri bu ýere ýygnanan bagtyar raýatlarymyzda uly gyzyklanma döretdi. Davran geçirilýän ýerine welaýatyň bagşy sazanlarynyň gatnaşmaklaryna ýaýbanlandyrylan aýdym sazlaşyşlar aýratyn täsirligi bilen tapawutlandy. Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly toýy bedew watly ýurdumynyň okunly ösüşleri, şany dünýäde bolan türkmen bedewleri barada goşawalla aýdymlar, alyklary ýaňsally. Milli medeniýetimizi we sunuwatymyzy şöhretlendirýän dawralardan soňra at çapyşyklaryna badalga berildi. Tomoşaçylyň şatlyk şowkuny bagşy sazanlaryň ýokary perdeden düzelen goşawalla aýdym sazlary bilen utgaşyp, ruhy dünýäni galkyndyran dawrada çapyşyklaryň beýişdi geçirilip, olary Lewap welaýat atganatyna, pudoklaýyn idara kärhanalara, hususy gojalyklara degişli ýellen ýuruk bedewleň uly topary goýberli. 3 ýaşar şeýlede 4 we uly ýaşar atlan gatnaşmaklaryna 1000 kimde 1200 metr aralygy geçirilen çapyşyklaryň ählisem ören gyzykly bolup, olar ahalteki bedewleriniň muştaklarynyň şatlygyna urly. Bu ýere ýygnanan bagtyar raýatlarymyň şowkunly el çarpyşmalary atana 7-nji çapyk suwarlaryň gatnaşmaklaryna badal galan 1000 metr aralygy geçirilen birinji çapyşyk täsirligi bilen tapawutlandy. Bu çapyşykda Türkmenistanyň daşary ykdysady iş bankyna degişli almaly atly alaty bellenen aralygy 1 minut 4,7 sekundda geçip ýeňji bolmagy başardy. 4 we uly ýaşar bedewleň gatnaşmaklaryna 1200 metr aralygy geçirilen ikinji çapyşygyň bedew jan köýerlerini uly gyzyklanma döretdi. Bu çapyşykda Türkmenga Düpçünçilik birleşigine degişli germa watly alaty bellenen aralykda 1 minut 16,1 sekund wagt görkezip, tomoşaçylyň şowkunly el çarpyşmalary atlyny pellihanadan ilkinji bolup geçmekligi başardy. 1200 metr aralygy geçirilen 3-nji çapyşykda Lewap welaýat häkimligine degişli ýan merme atly alat beýleklerden epetli arany açyp, bu çapyşygyň ýeňjisi bolmagy başardy. Bu edew bellenen aralykda 1 minut 17,7 sekund wagt görkezip, pellihanadan ilkinji bolup geçmegi başardy. 1200 metr aralygy geçirilen 4-nji çapyşykda Balakaýewiň hojalygyna degişli algaplan atly alaty ýeňji bolmagy başardy. Algaplan görkezden wagty 1 minut 17,5 sekunda deň boldy. 5-nji çapyşykda Sapar Durdyýewiň hojalygyna degişli kuwatly atly dorat 1200 metr aralygy 1 minut 21,1 sekund wagt bilen geçip ýeňji bolmagy başardy. Lewap welaýat atçylyk sport toplumyna bedew jan köýerlerine ýatdan çykmajak täsirler galyran çapyşyklarda ýeňji bolan bedewlere terpaýlar ýapylyp, olaň çapyk suwarlaryna sowgatlar goşurly. Şu günler gözel Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk şany senesiniň hormatyna paýtatymyzda hemde ýurdumyň welaýatlaryny, arkada prezidentimiň başlangyçlary bilen daşky urşawyň gözelligini, jemgyýetimiň tebigat bilen özara sazlaşygyny ünleýän ekologiýa çäleri giň ýerimlerde ýaglanyrylýar. Şany seneniň hormatyna diýarymyň Mar welaýatyna geçirilen ekologiýa çäresem, berkarar watanymyzy hormatly prezidentimiň parasatly başdanlygyny, ekologiýa abadançylygynyň üpçedilmegini, giň urumly işleriň alınıp barylýanygyna dolu şaýatlyk edýär. Şanly garaşlygymyň 30 ýyllyk hemde Akşäherimiz Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygynyň hormatyna diýarymyň Mar welaýatyna geçirilen ekologiýa çäresem, aýratyn many mazmuny eýe bolup alınıp barylýan ekologiýa siýasatynyň ýurdumyzda giň gollaw tapýanlygynyň aýdyň suwtnamasyna urildi. Welaýatyň bagtyar raýatlary, dürli kärde ýakmy çekýän adamlar we talip ýaşlar, ajaýyp bahar pasynyň hoştap howaty bilen goşýan gözel tebigaty, ir seher bilen feýl edip täze güni uly ruhy berentlik bilen garşalylar. Ekologiýa çäresinde gün saýyn gözelleşýän owadur şäherliň gözelliklerini gezelenç etmek ýakymly bolup olaň ruhuny hasam belinde göterdi. Köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşýan velosipedçileň sazlaşykly uzun hatarym ekologiýa çäresine aýratyn öwüşün berdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli liderimiziň taýsy tagallalary bilen biziň ýurdumyzda köpçüliklerin sporta we bedenterbiýe hereketine şeýle-de velosiped sportuny aýratyn uly ähmiýet berilýär.
Yurdumuzda ekologiya avadançylygyny gorap saklamak hem kämilleşdirmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Yurdumuzda köpçüliklerin sport şäherleri, şol sany velosipedli ýürüýüşler iýdi giderli geçirýär. Berkarar watanymyzda köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşleri guramak, sportyň ekologiya taýdan arasda görünüşini wagt etmek hem ýaşaň velosiped sporty bilen meşgullanmagy bolan höwetini artdyrmak ugruna maksatnamalaryň işler amal asyrlýar. Ekologiya şähereti münasibetli Mar şäheriniň bagtyarlyk feýilgähinde gurnulan dawara da has ýakymly ýatda galyjy pursatlara baý bolup täsirli we özüne çekijiligi bilen tapawutlandy. Şanly senen, mermer paýtagtymyz Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygynyň botawasyna hormatly prezidentimiziň Jowher paýgatyndan dören Akşäherim Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyň halkymyza gowuşmagy Mar welaýatynyň bagtyar ýaşaýjylarynyň hem gowun guşun ganatlandyrdy. Şanly waka münasibetli geçirilen dawarada giňden ýanglanan aýdym fazy çykyşlar bu ýere gelen adamlaryň şatlygyna şatlyk goşup ruhy lezzet paýlady. Belentden ýanglanan şirin aýdym faýlarda Akşäherimiz Aşgabat, ýurdumyzda gazanylýan beýik ötüşler, türkmen sporty, sagdyn durmuş ýörelgeleri, ajaýyp tebigatymyzyň gözellikleri aýdym beýany tapdy. Medeniýet we sunuş saatlarynyň joşgunly ýerine ýetiren aýdymdyr faýlary Mehriban arkadagymyzyň adyna alkyş sözleri bolup ýanglandy. Paýtagtymyz Aşgabatda köpçüliklerin ekologiya şäheretine gatnaşyjylar paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna guralan dawralary da gatnaşdylar. Çykyşlarda iýleşlemediň saglygyny berkitmek, köpçüliklerin bedenterbiýany we sporty sürmek, ýurdumyzda amatly ekologiya ýagdaýyny döretmek meseleleriniň hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogrudygyny tally. Milli liderimiziň Akşäherim Aşgabat adly täze kitabynyň şanly sene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sowgat bolanyny bellendi. Bu kitabyň sahypalaryna paýtagtymyzyň geçmişi we şuguny, onu mundan beýlägim ösdürmegiň ýollary öz beýany tapdy. Aýdymlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, döwlet başdanmyzyň başdanlygyny döwlet we jemgyýet durmuşynyň ähli ulgamlarynda, şol sanyna sportda gazanylan üstünlükler, hormatly prezidentimiziň watanymyzy gülledi ösdürmäge hem-de halkymyzyň awadançylygyny üpsün etmäge gönükdirilen parazatly siýasaty, milli sene namamyzyň şanly taryhy seneleri ruhy berentlik bilen wasp edildi. Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk bayramynyň giňden belenilýän günlerini paýtagtymyzda türkmen teatr sunugaty adly teatr bäsişi geçirilip, bu bäsişik medeni siýasatyň amala aşyrmany, milli mirasymyzyň giňden wagt edilmegine aýratyn üns berýän hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda geçirilip, Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan gurulan sahna sunugatynyň bayramy Aşgabatda ýurdumyň teatr toparlaryny birleşdirdi. Türkmen teatr sunugaty adly teatr bäsişigen berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni, garaşsyz hemýeşelik betarap Türkmenistan döwletimiziň milli köklere dayanýan medeniýetini we sunugatyny täze belentliklere götürmäge, ata watanymyzda gazanylýan beýik üstünlikleri, türkmen halkynyň köp asyrlyk taryhyna kemali gelen däp desurlaryny, watan söýjülük, merdanalyk, insanperwerlik ýaly belent häsiýetlerini ussatlyk bilen açyk görkezmäge, teatrlarda goýulýan oýunlaryň hilini we täsirliligini ýokurlandyrmaga kemem bu gurda giňden tejribe alşmaga, artistlerin ýerine ýetirjilik ussatlygyny kämilleşdirmäge gönükdirilendir. May aýynyň 10-sünden 16-syna çenli dowam eden bu teatr bäsişigi teatr sunugatyny hasam kämilleşdirmek boýunça geljekki meýilnamalaryň büyüküm ugurlary kesgitlemege, şeýle-de onuň wekilleriniň hünär taýdan kämilleşmegine ýardam etdi. Türkmenistan ekologiya babatda amal aşyrýan işleri oňy netijeleri beslenýär. Bu orada hormatly prezidentimiziň öňe sürýän başlangyçlary dünýä jemgyýetçiligini ulgallawy bolýar. Türkmenistan tebigy şertlere göre değişli orada amal aşyrýan işler netijesini özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Dürli guşlaryň Türkmenistana uçup gelmegini tebigat bilen jemgyýetiň özara ara baglanşygyny görmek bolýar. Hazar deňiziniň türkmen kenaryna dürli guşlaryň köp bolmagyny ýurdumyzyň tebigatynyň öz bolşly aýratynlygy bilen düşündirmek bolar. Hazaryaqa tebtiniň ýumşak howaly, bol emitli deňiz aýlaglary guşlary ýylyň sowuk döwrüni kynçylyksız geçirmäge ýardam edýär. Uzak aralygy söküp gelýän müňlerçe sakar balaklar, deňiz we derýa ördekleri, ters aýaklar, gazlar, guwlar we çuluklaryň dürli görnüşleri ilki bilen deňiziň garabogul kenaryna düşleýärler. Soň bolsa ýuwaş-ýuwaşdan Goroxanan Hazar meýdançasynyň türkmen maşy, balkyn, demirgalyk çeleken aýlaglarynyň suw giňişliklerine ýaýrýarlar. Gülgüne renkli gyzyl gazlar, aqar ýaly guwlar, göz gamaşdyrjy owadan ördek türleri, gyzyl ýenjekler deňiziň mawy suwlaryny aýratyn görüp berýär. Suw guşlarynyň ýaşaýyşynda deňizde ösýän otlaryň ähmiýeti ürän uludur. Yeri gelenini aýtsak, Hazar Döwlet Tebigy Goroxanasynyň meýdanlaryna we oňa ýanaşyk ýerlerde Türkmenistanyň gyzyl kitabynyň 3-nji nesline girdilen guşlaryň 29 görnüşi duş gelýär.
Guşloň türkmen toprağına mesken tutmagy biziň tebiği şertlerimiz. Hormatly prezidentimizin öňden görjüligi bilen döredilýän Türkmenistanyň ekologiýa babatdaky siýasatynyň artykmaçlyklary bilen berk baglanşyklydyr. Kuştuň çalasyny oynamak görnüşi boýunça Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli geçirilen paýtatyň online açyk çempionaty tamamlandy. Çempionatda 140 turgun gatnaşdy. Bu ýaşda ýurdumyzyň ähli welaýatlarinden kuşçular şol sanly daşary ýurtlardaky iýleşlermeden güýçli açdylar. Olaryň arasynda bütün dünýä kuşt olimpiadasynyň ýeňiçleri, çağlaryň we ýetkinjeklerin arasynda dünýä çempionatlarynyň ýeňiçleri, Aziýa ikliminiň çempionlary mardyr. Belin tepkler eýlemek her bir ýarşyň esasy maksadyny urlar. Bu ýagdaý Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli online görnüşde kuşt boýunça çalt oynamakda geçirilen paýtatyň açyk çempionatyna ýaşar boldy. Oýunlara çekeleşli häsiýet mahsus boldy. Her bir kuşçunyň maksady okullygy ýarşyň öz boşy bedegini urly. Açyk çempionat ýaş türgellere okuýup başarnyklaryny açyp görkezmäge şert öretdi. Her bir kuşçunyň oýun wagtyndaky mümkinçiliginiň kämilleşdirilmegi üstünlikleri üçin edýär. Duşlaryň her biri netijeli häsiýete betlendi. Aşgabat şäher häkimliginiň ýurdumyzyň kuşt federatsiýasynyň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň bilelikde guramagyna öz borçly paýhat bäsleşigine ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýuldy. Uly we 16 ýaş içenli kuşçular aýratylykda bäsleşmek bilen özleriniň ustatlyklaryny görkezdiler. Bu ýaş gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Gün-günden kämilleşmek türgelleri üstünliklere ruhlandyrýar. Bu ýagdaý ýaşlaryň her birine aýdyn ýüze çykýar. Her bir türgeniň başaranyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki ýeňişleriň ödünür. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýarşlarda esasy wedipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Üstünlikli tamamlanan açyk çempionat kuşçularymyz üçin halkara ýarşlaryna taýýarlygyň öz boşly tapgyryny öwrüli. Ýarş hünärmelleriň, tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eje boldy. Türgellerimiz üçin islendik ýarşda baş maksat üstünlikli çykyş etmekden ibaratdyr. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşimizde kepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada golluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatyňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly eleşer, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň Nowruz döwri maý aýynyň 22-sinde tamamlanýar we maý aýynyň 23-inden ülker döwri başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa maý aýynyň 17-sinden maý aýynyň 23-ine çenli kepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamynda ýurdumyz şäherine gün ortagyny watardan maýl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyna atkem bulutly, hepdeniň ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, günnägordan demirat gün watary ornuş gödýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metre ýetýän şymalyň sümügini, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerini 15-20 gradusdan 25 gradusa çenli maýyl, gündüzlerini 33-38 gradus ysy, welaýatyň Kanarya gatraplaryny 29-34 gradus maýl bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın ahali welaýatyna atkem bulutly, kepden ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, günnägordan demirat gün watary ornuş gödýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metre ýetýän şymalyň sümügini, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerini 14-19 gradusdan 24 gradusa çenli maýyl, gündüzlerini 29-34 gradus maýlan 37 gradusa çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna atkem bulutly, kepden ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnägordan demirat gün watary ornuş gödýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şymalyň sümügini, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerini 12-17 gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündüzlerini 29-34 gradus maýlan 37 gradusa çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın Ýap welaýatyna atkem bulutly, hepdeniň ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnägordan demirat gün watary ornuş gödýän tezlik sekundda 6-17-den 11-16 metre ýetýän şymalyň sümügini, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerini 12-17 gradusdan 23 gradusa çenli maýyl, gündüzlerini 28-33 gradus maýlan 37 gradusa çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşody welaýatyna atkem bulutly, hepdeniň ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnägordan demirat gün watary ornuş gödýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şymalyň sümügini, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerini 14-19 gradusdan 23 gradusa çenli maýyl, gündüzlerini 28-33 gradus maýlan 37 gradusa çenli ysy bolmagyna garaşylýar.
Paytahtymyz Aşgabatda adkam rutly, keptan ortasyna ütkap duran burtly howa bolup, günnogordan demirat kunatary ornut gödýäntilik sekuntda 7-10 10-13 metr etýän şymal öňsümiňi hemde howanyň temperaturasynyň geceräni 16-18 gradusyň 20 gradusy çenli maýyl, gündüzärini 32-34 gradusyň 36 gradusy çenli maýyl bolmagy araşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda maý aýynyň 17-sinde magnit gaýdysasynyň gowşak gaýdyda saklanmagyny araşylýar. Mähriban adamlar, siz maý aýynyň 17-sinden maý aýynyň 20-sine çenli kepden dowamyny ýurdumyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyny araşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolýaňyz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň maçarynyň gadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz basyny, howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, basla ora geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda düşüresenýär. Ýakly şoňa bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun ýerleşler.